Sonuçlarına da bakalım. Şu ogodan gelin şu söyleye diye. Ama çağa kimden niye? Sonuçlarına da bakalım. Şu ogodan gelin şu söyleye diye. Ama çağa kimden niye? Hamala men bir gowrulyen ýaly, hamala men bir çağa garaşan ýaly, çağa kimden we berýän soragym, çağa kimden nip men gözümde başga adamlara berilýär o sorag kimden nilýärler. Men pikirim bu. Indi men diýjek bolýan zatym. Gurlasan adama gowrun yetmez. Çağaçyklaňa mar eken gapdalaňda. Ýöne men çağaçyklaňa sen ýalak terbiýesizlik etmäni çağlaň aýyrdım da öz owadan ýüzüň goýdum. Öz owadan ýüzüň diýen hakykatdan owadan gelin. Gulýarjak gelin Allah näme. Gurlasan saňa maňa gowrun yetmez. Akylym saňa maňa gowrun yetmez. Ýöne aň tarapdan boşra eken gaty görme ýüzüň aýdýar. Häzir başlarsyň, ýok goňşum ýalypdyr, ýok çağalam ýalypdyr, aýrayda geçme. Ay gelin aslynda sen maňa bu soragy başga ýerde beren bolsadyň, başga ýerde men sana gaty başgaça jogap bererdim. Ýöne men hem patpişiklamasyylygym uly bolan üçin hem men enem atamy beren terbiýeti gaty güýçli bolan üçin men sana berdim. Adam diline gurlaşölsen bilen. Fake account zantel mehribanlar. Bu soragy men gözümde düşünüňiz başga adamlara berilýär. Çağa kimden? Birinji bilen men çağam ýok, akylym kimden bolanyna da men size islen aýdasym gelýän zady aýdyp bilen, aýdasym gelmeýän zady aýdyp bilmän. Bu men öz platformum, öz şahsy hasaplam. Men size berýän miwämi alarsyňyz, bermeýänimi alyp bilmeýäňiz. Şu soraglaryň bermänini, şu soraglaryň bermäne hiç hili haky ýok. Bu bir terbiýesizlik. Käbir adam ulan şu ene süýdi içmedik dälle samany ulanan ýaly edil näşe owadan gelin ýaly. Diýjek bolýan adam akylym. Diýmäne söz käne diýdim. Diýmäne şeýle bir söz kän ýöne terbiýem neme däl? Uygun näşe düşünürip bilýänmi saňa? Terbiýem hiç uygun näle diýdim. Ana şular ýalak adamlaryň arasynda şular ýaly geliniň ene 2 tane çağsa diýişmeýär men çağalaryny paýlaşmadym. Tämin terbiýem oňa nemeden akylym islerdiňizmi ýaňy ýüzüm ýok geldim. Ondan soň tonik bilen süpürdim gözalty serumumy çalym görüşüňiz ýaly ene innem siwertka çalýan. Garaz ýer aýdara kenda bada adamlar ýadaýmasa başga diýjek. Näse bir zat aýdaýynmy? Näşular ýaly gelinler bar aýdym. Baksy, erinen hiç minimaniýa görmeýän, ömrüne hiç de başarmadyk. Bilýäňizmi? Hiç bir nalaja deýin bolýar, hiç bir zady oňuna bolmaýan, bir hiç kimden söýgü görmeýän, onuň oň gepini oňaýdyp, muň gepini muňaýdyp, bu goňşyny oňa ýamanlap, bu goňşyny muňa ýamanlap, ýüregi pis bolýar, ýüregi pis adamlar. Ana şular ýaly komentar ýazýanlar, ýadyňyzdan çykarmaň, hiç açan ýadyňyzdan çykarmaň. Sebäbini aýdaýynmy? Sebäbi bagytly adam, özüne buýsunýan, gowun ýetýän adam biriniň kommentariýasyna gelip olar ýaly sözler diýmeýärem, ýazmaýarem, işem bolmaýar, elem degmeýär. Ýöne ýan gaýdanam ene şu geliniň özü diýdim. Ediljek özü. Ýalanym bolsa ýalan diýär. Şular ýalak ýagdaýlarda çağlanmany gorky adam bir çağa da oýa ejesem tanalýa hakan kim? Diýilýär aýmeleге. Sen atabaýyň gyýdy del. Çağa şey diýip bilýärler diýdim. Şolar ýalak anfatsız adamlar bar. Ya atabaýyň öz çağa, atabaýyň tikdowny eder. Öz çağında ele näme beýip seredýän samfykmy seýnýärler. Şu çağdan, şu çağa mehrini alanlarda, şol adam şonçaýyl çağasy bolman, şonu kabul edenlerde pikir ýok danym. Bu adamyň çağasy belnen, çünki bu mehri berýän, çünki sen çağaň däl sorgulaýar şonu. Näme çyp diýär? Sen näme ýüregiň erbetdäl menki ýalak diýär aslynda seredende.
Men yüreğim diye. Elbette senkinem pişon yalak değil diye öňünden kädiydim. Boş verin, şolar yalak aklım. 861 83 83 87 ya da 64 60 98 88. Gözyaşım tutarıp uğrap gider Habibi. Ay Maral canım doğulanın ne? Şunlara etti. Hiç sat yok mu aslında? Ullar ala. Dur. Siz doğulanın yerle ya. Dur. Ay oralara da surat koydum ben. Başlıca. Tabak salın. Ana zayacak çöpler çağırlar. İller zayacak çöpler muna sarıda da suyudur. Çöple de hiç. Yok. Uy modeli çok iyi. Ay melek. Gelte wacı gelte. Gel hayır. Ay labu bulan katluk değil. Ya. Alan labu bulan. Berbuat kadayda. Gel. Bermacık. Sadang orka sadang. Kat ya sakalım 50 manattan inşallah bu. Gel aynı bermacık. Nemesin, neme koydun ayta. Ya korkmuyorum, ben geçerim. Neme toy. Hiç çıktı, neler var. Beyler, İsmail. Bütün yetmediler, üç geliyorlar yakaya kadar. Ketçup mu? Bana yana. Ketçup bak. Versene. Öyle ama bazen gelme. Nasıl olacak? Tamam. Canım, görünüyor musun? Hem balığı hem tavuğu atraflarına koyuyorsa inşallah çağlam çıktı. Saat çocuğu balık bile ne derken? Ha, ben bilirim yani. Ay yalak kaygulaşsın tuğlamaya. Ağlaklık. Şemşade ceme verek kılıp, şemşade ceme ver. Aşağı ikiye edenem hem mekşer. Gelin son çıptidem gayet. Ay kayıtım değil mi? Hem vereyim şey takıp vereyim de ha gelip. Dine bana öyle yani da ha. Ay kız. Adamlar sonraya selamlaşsaydım. Olmuşsunuz diye. Selamlaşmalı. Selamlıca taş çağamın. Ağlama
olsa ömrüm ince ince. Ömrüm hiç mahbub hep gülü iyice. Başıma tercihle dünya aylasam da seni. İki gece duydum şonda olur mu kerem. İçi can öğrettin sen bana hoş demedin. İnçin sen kalbin yemin mani öbürü. Fatma'nın hürmetine şanına layıksın. Hedefin sen ağlasam. Cemali analarım yalarsın. Aydım kim tabi şol yaşa diyarmeni. Seyyemin ümit, seyyemin vatanımı. Seyyemin anları, bir yandan dayarsın. Biz yaşım ali analarım yalarsın. Aydım kim tabi şol yaşa diyarmeni. Seyyemin ümit, seyyemin kudurmuşum. Seyyemin anları, bir yandan dayarsın. Biz yaşım ali analarım yalarsın. Aydım kim tabi şol yaşa diyarmeni. Yandan dayarsın. Biz yaşım ali analarım yalarsın. Aydım kim tabi şol yaşa diyarmeni. Seyyemin ödümü, seyyemin vatanımı. Seyyemin akari, her yandan dayarsın. Biz yaşım ali analarım yalarsın. Aydım kim tabi şol yaşa diyarmeni. Yetirin elimi, atla sen beni, atla beni, bağırmazsan yılışım var ki. Koymam seni, tutamazsam da, yetirin elimi, atla sen beni, atla beni, bağrıma basarım, yılışım var ki, yaratıp tenimi. Oh